adamlarda ýa-ni bir watansewerlik bir ruhy oýandy. Türkmenlerin indinde bir watansewerlik ruhy oýandy. Baýdak näme, watan näme, halk näme öwrenip başladylar. Indi öwrendiler, emma bular öwrenip, gowanyp, begenip beren zadyny sen aýaklar altyna alyp depkileseň, sen bu zatlar aýak altyna alyp harlasaň, o adamyň ýüregi sowaýar, çünki adamlar sinedýän adamlar bir zada söýgi, mähir berýär. Adamlar bir zada hormat goýýar. Düşünýärmi? Adamlar Türkmenistany söýesi gelýär. Türkmenistana hormat goýasy gelýär. Adamlar Türkmenistana dogduk mekanyna wepaly. Ýöne sen alygydanym döwlet nişanlaryny harlap berseň, döwlet nişanlaryny depkiläp berseň, özüňe de men aktivist diýip berseň, soň sen ýanyňa kim gelsin o?